Türkmenistan dünyada bu sebäpde özüniň tebii gaz serişdelerine bolan islegleriň barha ýok bolanyanyny aýdýar. Bu barada Türkmengaz döwlet konserniň başlygy Maksat Babaýew Aşgabatda geçirilen halkara neft gaz konferensiýasynyň ýa-ni jurnalistleriň öňünden çekyşyny aýtdy. Bugünkü günni Türkmengazda bolan islegler demirgazyk, günwatar we günnogor uğurlar boýunça ýokarlanýar. Şonuň üçin biz her günni dürli aljylar we ýurtlar bilen gepleşikler tapgyryny geçirýär. Diýip Türkmen resmi saýtdy. Babaýew Russiýa bilen Türkmenistanyň arasyna baglaşylan gaz alaşygynyň besedlenigini hem aýdyp bu ugur boýunça tebii gaz üçinçliginiň ýyl ortasyna ýatyrylanyna üntü çekdi. Rus habar terişdelerine göre Türkmen resmiyeti taraplarının arasına gazın bahası boyunca alalaşığın kazanılıp bilinmänigini aýtdy. Ma'lum bolşýar Russiýa mundan da 2016-njy ýylda Türkmenistanyň tebii gaz satyn almagy besedipdi. 3 ýyl ara kesmeden soňra taraplaryň arasyna 2019-njy ýylda 5 ýyl möhlet bilen gaýtadan alalaşyk kazanyldy. Ýylda 5 milliard kub metr mösbürni gaz sewdasyny gödeňine tutan bu şertnama 2024-njy ýylyň 30-njy iýulyna tamamlanmaly. Görnüşinden taraplar bu alalaşygyň möhletini uzatmak babatyna alalaşyp bilmedi. Biz Russiýa Federasiýasyna ýylyň ortasyndan bäri taraplaryň umumy öýdary alalaşyk asyna tebii gaz iýermedik. Diýip Rus media serişdeleri halkara neft gaz maslahatynyň meýdançylaryna Türkmengaz döwlet konserniň başlygynyň orunmasary Murat Arçaýewiň aýdan sözlerini sitirledi. Şol bir wagtda Türkmen resmileri gaz eksportlarynyň ugurlarynyň giňeldirilmegi babatyny hem söz-sözläp bar bolan ugurlar hem-de täze ugurlar boýunça Türkmenistanyň eýeleýän pozisiýasyny üntü çekdiler. Türkmenistan ilmidamada eksport ugurlarynyň diversifikasiýalaşdyrylmagyny gollap gelýär. Biz bugünkü günni täze ugurlara hem-de bar bolan şertnamalar we ugurlar boýunça gazyň möçberlerini artdyrmaga gydyklanma bildirýär. Diýip Rus media serişdeleri Türkmengaz döwlet konserniň başlygy Maksat Babaýewiň sözlerini sitirledi. Media maglumatlaryna görä Türkmenistan şu ýylyň başyny Iran we Azerbaýjan bilen arada gadanan üç taraplyň swap ulalaşygy esasyny Azerbaýjana gaz iýermegi hem besetdi. Bu ulalaşyk esasyna ýylda 1,5-2 milliard kub metr möçberini tebii gaz iýermeleri gözeňine tutulupdy. Şol bir wagtda golaýda Türkmenistan Iran we Irak arasyna gol çekilen swap ulalaşygy esasyny günne 20 million kub metr möçberini tebii gaz serişdelerini Iraga iýermek boýunça ulalaşyk gazandy. Bu gepleşikler ilk başda badyrga berilenen Türkmenistanyň Iraga ýylda 9-10 milliard kub metrden gowrak tebii gaz iýermegi gödeňine tutulýany gaýdyldy. Ýöne soňky sanlar bilen bu ugur boýunça eksport edilýän gazyň ýyllyk möçberiniň takminan 7 milliard kub metre barabar boljakdygy aşkar bolýar. Türkmen resmiler Irak ugur boýunça gaz iýermeleriniň şu ýylyň aýagyny çenlip başlamagyny garaşýarlar. Ýöne resmiler Aşgabatda geçen halkara neft gaz maslahatyna beýleki ugurlar boýunça hem gaz iýermelerini ýoly goýmagyň üstüne işlenilýänini aýtdylar. Döwlet konserniň başlygynyň orunmasary Murat Arçaýew halkara neft gaz maslahatynyň meýdançylaryna Gazagystan ugur boýunça türkmen gazyny akdyrmagyň meselelerini de üntü çekdi. Gazagystan türkmen gazyny satyn almagy isleg bildirýär. Taraplaryň arasynda degişli gepleşikleriň ýakyn wagtda başlamagyna garaşylýar we hemmedat täzirçilik şertlerine esaslanýar. Diýip Arçaýew aýtdy. Ma'lum bolşýar Gazagystanyň prezidenti Kasym Jomart Tokaýewiň ötümizde aýda Aşgabatda mulaşyran taparynyň çäklerini Türkmenistan bilen Gazagystanyň arasyna energetika pudogyna hyzmatdaşlygyň ugurlaryny giňeltmek boýunça bir näçe resmi namalara gol çekildi. Türkmenistan Merkezi Aziýa sebätini Özbegistana da tebii gaz berýär. Özbek medeniýetyne görä Özbegistan şu ýylyň ýanwar-awgust aýlary aralygyna 8 aýyň dowamyny Türkmenistanyň we Russiýadan import edýän gazynyň möçberlerini 5,7 artdyryp bu ugurlar boýunça import gazyň umum bahasy 1,15 milliard dollara barabar bolupdyr. Ýöne Özbek mediýasy bu ýurtlardan import edilýän gazyň aýry-aýry möçberleri barada maglumat bermedi. Rus mediýasyna görä Türkmenistan Ýewropa bileşigi, Türkiýe we Irak ugurlary boýunça 40 milliard kub metreçeni tebii gaz serişdelerini eksport etmegi meýilleşdirýär. Türkmenistan anamdar tebii gaz üçinçi hökmünde hem-de global ýangyç bazarlaryna möhüm oýunçy hökmünde ähli ugurlar boýunça tebii gaz iýermegiň giň mümkinçiliklerini nygtaýar. Bu meýilnama Iran Islam Respublikasynyň üstü bilen swap alalaşygy esasyna Irak Respublikasyna, şeýle-de Türkiýe Respublikasyna we Ýewropa ýurtlaryna 40 milliard kub metr möçberini tebii gaz iýerilmegini ölçün alýar.
Diýip Russiýanyň döwlet heýetçiligine TASS habarlar agentligi Murat Arçaýewiň halkara neft gaz maslahatyny aýdan sözlerini sitirledi. Bu maslahatdan ma'lum bolan käbir sanlary görä Türkmenistan özüniň iň esasy gaz müşterisi bolan Hytaýa 2009-njy ýyldan bäri 415 milliard kubmetr gaz beripdir. Şeýle-de bu ýurt özüniň gaz önemçiligini 2023-njy ýylda 80,16 milliard kubmetr bolanlygyndan 2029-njy ýyla çenli ýylda 116 milliard kubmetre çykarmagy gözeňine tutýar. Düýb Britaniýada ýerleşen Energy Institute neşriniň statistikalarına görä Türkmenistan 2023-njy ýylda 39,15 milliard kubmetr möçberini təbii gaz serişdelerini daşary ýurtlara eksport edipdir. 2022 we 2023-njy ýyllarda bu ýurt Russiýa ugru boýunça her ýyl 4,17 milliard kubmetr çemesi təbii gaz serişdelerini eksport edipdir. Gaz gorlary boýunça dünýäde 4-nji oruna gelýän Türkmenistan özüniň düşügüntli energetika pudugyna garamazdan soňky bir näçe ýyl bäri ýetim mali ykdysady kynçylyklardan ejir çekýär. Mary vilayatynyň çağılar baglarynda yer yetmezçiligi duýulýar. Adatlyň habarçylarynyň hem çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, şeýlede bolsa bakçalarda çağılar kabul edilýär. Emma bu olaryň uzak gün saklanýan şertlerine ýaramat täsir edýär. Mary vilayatynyň çağılar baglaryna gatnaýan çağılaryň sany gereginden artyk. Çağılar baglaryna gatnaýanlaryň sany 2 esse köpýärdi. Onunam artykmaz. Her bir toporda gözeňine tutulan 25 çağa direk 40-45 çağa ýerleşdirilýär. Olaryň ýatak çaýlaryna yer ýetmezçiligi, stollaryň, oturguşlaryň ýetmezçiligi sebäpli çağılar gatylşyp ýerleşmeli bolýarlar. Dip çeşmeleriň biri Mary şäheriniň çağılar baglarynyň birindäki şertler barada gurrun berdi. Çağılar baglaryndaky ýagdaýdan habarly çeşmeler bu kynçylyklaryň çağılar baglarynyň hemmetine degişlidigini we munyň körpeleriň sanynyň bolmalysyndan köpdigi bilen bagladygyny belleýärler. Çağalar bagyna körpeler ikornuluk stoluň başynda 4 ýaş bolup ýerleşdirilip oturdylýar. Yetmeýän oturguşlary enatalaryň getirip bermeklerini soraýarlar. Köp çağal toporlarda krawatlaryň ýetmezçiligi sebäpli 2 krawaty birikdirip olarda 4 ýaş çağany ýatyrýarlar. Ýastyk, ýorgan ýetmeýär. Olar hem enatalaryň boýunna Dip marly ýene bir çeşme gurrun berdi. Çağılar baglarynyň terbiýeçileri körpeleriň köp bolmagynyň hem çağılara hem de işgärlere agram salýanlygyny aýdýarlar. Gelýän barlykçylar soň terbiýeçilere jerime salýarlar. Çağılar bagynda körpelere talaba laýyk seredilmeýänligini belleýärler diýip terbiýeçi aýdýar. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmelere görä bakçalara aşy köp çağanyň alınmagy bilim müdirliklerinden berilýän tapşyryga esaslanylýar. Mardaky çeşmeleriň biri çağany bakça bilim müdir üstü bilen para berip yerleştirip bolýanlygyny gurrun berdi. Bilim müdirligine işleýänlere her çağıdan 2000 manat para berip istinlik çağılar bagyna perdendiňi yerleştirip bolýar. Dip hopsuzlyk sebäpli adyryň efirde tutulmagyny islemedik çeşme aýdýar. Enatalar çağılar bakça gatnap başlan soň hem her aýda ençe medady satyn alyp barmaly bolýanlygyny gurrun berýärler. çağany bakça yerleşdireniňden soňra eline uly ispisak berilýär. Ol ýerde gap-gaşlar we olary ýuwmak üçin serişdeler, gury, çygly salfetkalar we şoňa meňzeş bir topar zat bar. Sanawdaky zatlary her ay getirmeli bolýar. Çağany bakçada güýmemek üçin oýunjaklary hem getirdiýärler. Emma soň ol oýunjaklary tekçelerde bedek üçin seri hökmüne goýýarlar. Dip çağatı bakça gatnayan çeşme gurrun berdi. Şeýle de enatalaryň sözlerine görä çykdyjylar arasaçylyk serişdeleri we oýunjaklar bilen çäklenmeýär. Remont etmek we dürli iri goşlary satyn almak üçin hem pul enatalardan toplanýar. Remont kondisioner, haly mebeller we çağılara gerek bolan zatlaryň ählesini enatalaryň hasabyna edinýärler diýip marly ene gurrun berdi. Adatlyk radiosu Mary vilayatynyň bilim müdirliginden we çağılar baglarynyň wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Mundan öň Adatlyk radiosynyň habarçylary Mary vilayatynda körpeleri çağılar baglaryna para bermezden yerleşdirmegiň ören kyndygyny habar beripdi. Enatalar çağatyny bakça yerleşdirmek üçin ýaşaýan yerindäki bilim bölümlerine ýüz tutýar we çağalaryny bakça kabul etdirmek üçin nowaty durup resmi namalary tapşyrýar. Ýöne habarçylar nowatyň bir näçe ýyllap dowam edýänligini we käbir enatalaryň çağa doglan wadyna nowaty durýanlygyny habar berip, munyň sebäbiniň nowatyň 4-5 ýyla çekip bilýänligini belläpdi. Bu ýagdaýda marada körpäni çağalar bagyna nowaty salmak üçin paranyň 2 ýyl mundan öň şäherde 1000 we 2000 manat aralygynda, etraplarda 500 we 1000 manat aralygynda bolanlygyny çeşmeler gurrun beripdi. Aşgabatda körpeleri çağalar bagyna nowaty salmak üçin para
geçen ýyl 1700 manada barabar bolupdy. Türkmenistanda çağılar bağlarındaki problemalar bilim resmileri we döwlet mediasy tarapyndan açyk gozalmaýar. Azatlyň habarçylary çağılar bağlarının en çemetinde şertleriň öwürlükli dälligini, hatda azyp üçünçüliginiň ören gowşakdygyny, çağılaryň aç galýanlygyny we berilýän çöregi käte iýip hem bolmaýanlygyny, ýokunç keselleriň tiz ýaýraýanlygyny habar beripdi. Gürjistanda geçirilen parlament saýlawlaryndan soň Orsiýete tarapdar Gürjistan arzuwynyň dolanýarjy partiýanyň yeňiş gazananlygyny öňe sürmegi, ses berişligiň Moskwa tarapyndan galplaşdyrylanlygyny, manipulyasiýa edilenligini aýdýan oppozisiýa gollagçylarynyň köpçüliklerinin protest bildirmegi netijesinde Birleşen Ştatlar, Kanada we Şwesiýa tankydy pikirlerini aýtdy. Kanada we Şwesiýa Gürjistanyň iş başyndaky hökümetini nişana alýan anyk çäreleri eglan etdi. Şwesiýa Gürjistanyň hökümeti bilen gönümmel hyzmatdaşlygy beredýänligini eglan etdi. Kanada bolsa Tbilisde häkimetler bilen gatnaşyklaryny täzeden gözden geçirýänligini aýtdy. Şwesiýanyň ösüş hyzmatdaşlygy we daşary söwda ministri Benjamin Doysa Stockholm'un Gürjistanyna bolup geçen siyasi wakalardan köpden bäri aladalanýanlygyny we Günwatar synçylar tarapyndan habar verilen biýdüzgünçülikleriň bu aladalary tasdikleýänligini aýtdy. Şu sebäpden hökümet häzir dowam edýän hyzmatdaşlygy şol sanyny Gürjistanyň salgyt gullugy bilen dowam etdirilýän gönümmel Şwesiýa Gürjistan hyzmatdaşlygyny togtadýar diýip dogsa aýtdy. Şol wagtda Şwesiýa Gürjistanyň araýat jemgyýeti üçin takminan $2,13 milyon möçberini terişde bölüp berer dip ol sözünün üstüne getirdi. Kanadanyň daşary işler ministrligi bolsa ses berişligi gözegçilik eden halkara synçylarynyň habar beren ýagdaýlaryndan, saýlawçylaryň gorkutulmagyndan, sesleriň satyn alınmagyndan we saýlaw günlerini belli alynan beýleki büýdüzgünçiliklerden alada bildirdi. Gaýedy we Ýewropaly hyzmatdaşlarymyz bilen utgaşdyrmak arkaly bu saýlawyň geçirilişini we netijelerini göz öňünde tutup Kanada Gürjistanyň ýolbaşçylary bilen gatnaşyklaryna täzeden baha berer. Gürjistanyň ýolbaşçylary demokratiýa, adam hukuklaryny, kanunyň hökmranlygyny hormat goýsa hemde soňky demokratiýadan ýa çekilmek meselesini çözse, Kanada Gürjistan bilen hyzmatdaşlygy açyk bolar diýip ministrligiň beýanatynda aýdylýar. Abaşa senatory, Senatyň daşary gatnaşyklar komitetiniň başlygy Ben Kadrin habar verilen biýdüzgünçiliklerden närahat we lapkeç bolanlygyny, bu habarlaryň Ýewropa bilen Birleşen Ştatlaryň Gürjistanyň demokratiýadan ýa çekilýänligini birnäçe gezek duýdurmagyndan soň gelenligini aýtdy. Men saýlawdan soňky ýagdaýlara ýakyndan gözegçilik etmegmi hemde Biden-Harris administrasiýasy bilen Abaşa Gürjistan gatnaşyklaryna berilmeli degişli jogaby keskitlemek üçin işleşmegmi dowam etdirerin diýip Kardin aýtdy. Günwatar duýduruşlary Gürjistan arzuwy bilen alalaşmayan prezident Saloma Zurashvili'nin yurdun dolanırcı partiyasını Rusiya savunnaky taktikalary ulanmakda ayıplap saýlaw netijelerini akrar etmekden ýüze görmegi. 10 miňlerce Gürjistanlynyň 28 oktýarda köçe protestlerine çykmagy bilen utgaşdy. 26 oktýarda geçirilen saýlawlaryň resmi netijeleri dolanırcı Gürjistan arzuwy partiýasyna hökümeti gözegçiligini saklamak üçin 54 göterimden gowrak ses berdi. Siz saýlawda yeňilmediňiz diýip Zurabishvili 28 oktýabr akşamy protest bildirmäge çykan müňlerçe demonstranta ýüzlenip aýtdy. Olar siziň sesleriňizi ogurladylar we siziň geljegiňizi ogurlamaga synanyşdylar. Ýöne hiç kimiň beýle zat etmäge hukugy ýok we siz hiç kime beýle zat etmäge ýol bermersiňiz diýip prezident sözüniň üstüne getirdi. Zurabishvili protest bildirmäge çağırş edip resmi netijäniň Rusiýanyň ýürüýte operasiýasynyň öz sözleri bilen aýdylanyny, onuň halkyna ýurduna garşy alınıp barlayan gibrit uruşyň täze görnüşleriniň biriniň subutnamasyny öňe sürdi. Günwatar NATO agza bolmak isleýän Ýewropa Birleşiginiň dalaşgary bolan ýöne ýakynna Rusiýanyň daşary ýurt agent kanunyna meňzeş gapma garşylykly
Daşary ýurt täsiri kanunyny kabul eden Gürjistanyň hökümetiniň demokratiýadan ýyla çekilmeginden alada bildirip gelýär. Bu kanunyň kabul edilmegi Washington we Brüssel tarapyndan bir tankid edildi hemde şu ýylyň başynda bir näçe hepde dowam eden köpçüliklerin protestlere sebäp boldy. Ýurdun tas ähli ýerlerinde soňky aýlarda dören benzin we dizel gytçylygy Balkan vilayatyna hem ýetdi. Azatlyň habarçylary Günbatar vilayatynyň ýanygyç bekatlarynda bir näçe sagada udaga çeken uly nowatlaryň dörenligini habar berýärler. Balkanyň tas ähli etraplaryndaky ýanygyç guýjy bekatlary aýlanyp gördüm. Benzinin A92 we A95 görnüşlerini satyn almak üçin nowatlar uzap, häzir adamlar bir näçe sagatlap benzine garaşýarlar. Dizel ýanygyjy häzir tapdyrmaýar. Dip habarçymyz 29-njy oktýabrda gurrun berdi. Habarçy mundan öň ähli vilayatlarda soňky aýlarda ýeti benzin we dizel gytçylygynyň dowam eden döwründe Balkan vilayatynyň hem şäherlerinde hem de etraplarynda benzin we dizel ýanygyçlarynyň ýeterlik derejede satylandygyny belledi. Balkan daftologlar üçin ýanygyjyň häzirki gytçylygy 27-nji oktýabrda döräpdir. Bu aralykda anonimlik şertinde gürleşen çeşmeleriň sözlerine görä, yerli häkimetler çäre hökmünde ýylaty benzini çäkli mukdarda satmak düzgünlüğü girdipdir. Gyzylarwat mawsumuly bereket etraplaryna 26-njy we 27-nji oktýabrda beketlerde benziniň 2 gram hem galmandyr. Şu sebäpli 28-nji oktýabrda etraplaryň häkimlikleri büdjet edaralaryny işleýän we awtology bar bolan adamlara iş ýeriniň we öýüniň arasyna daşşygy suwd edýän kepilname esasyna benzin bermegi ýoly goýdular. Bir hep üçin bir sapar 25 litr benzini satyn almak üçin etrap häkimligine baryp talon almaly. Dip çeşme bu düzgünün 29-njy oktýabrdan ýoly goýulandygyny habar berdi. Bu ýagdaýdan habarly çeşmeler çäklendirmeleriň etraplardaky kanun goraýjy Milli Howpsuzlyk Ministrligi, prokuratura, suд ýaly edaralarynyň işgärlerine degişli däldigini belleýärler. Benzin gytçylygy transport hyzmatlarynyň gymmatlamagyna getirdi. 2 günde Balkan vilayatynda taksileriň bahasy 3 esse gymmatlady. Balkanawat bereket aralygyna bir adamyň ýol kireyi 50 manada düşýärdi. Inni 135-150 manada ýetdi. Türkmenbaşy üçin odal adam başyna 60 manatdan alınýardy. Inni 180 manat baha kesýärler. Dip yerli çeşmeleriň ýene bir aýdar. Balkanly ýaşaýjylar şäherleriň arasynda gatnamak üçin hususy taksilere alternatiwanyň ýokdugyny, awtobuslaryň seýrek gatnaýanlygyny döwlet tarapyndan dolandyrylýan minibuslaryň hem paxta ýygym mövsümi başlaly bäri günüň dowamında bir gezek gatnaýanlygyny aýdýarlar. Ýurtda jemgyýetçilik transporty mezuri iş güýji hökmünde böjet işgärlerini paxta meýdanlaryna gatnatmak üçin ulanylýar. Emma häzirki benzin gytçylygynyň muňa hem täsir edenligini çeşme aýdýar. 27-nji oktýabrda Balkanawatdan büdjetçileri berekete paxta meýdanlaryna äkitmek üçin awtobuslar benzin tapmady. Şu sebäpden ýekşenbe güni büdjetçiler paxta ýygymyna alınıp gidilmedi. Dip çeşme gurrun berdi. Balkan vilayatyndaky habarçymyz A80 markaly benziniň 1 ýyl bäri doly satudan aýrylandygyny, Eko 93 benziniň bolsa Balkanawat şäherinde diňe bayramçylyk günlerinde satylýandygyny belledi. Balkanawatda nebit önümlerini işleýiji iň uly senagat karhanalarynyň biri ýerleşýär. Türkmenbaşynyň nebit gaýtadan işleýiji zawodundaky çeşme häzirki benzin we dizel gytçylygynyň sebäbini düşündirip karhana çıkarılan önümün esası bölüğünün daşary ýurtlara eksport üçin niýetlenýänligini, ýurdun içerki bazaryna ýanygyjyň ýyllar boýy vilayatlar üçin kesgitlenen pay esasynda berilýänligini belledi. Çeşmenin sözlerine görä vilayatlar üçin bölünip berilýän paýyň muktary 15 ýyl bäri üýtköwsiz galýar, emma benzine hem dizele bolan ýurtdaky talap gitdigi artýar. Türkmenistanda soňky aýlarda ýetileşen benzin gytçylygynda ýanygyç käwagt doly satudan ýok boldy. Satylan wagtynda ören çäkli mukdarda goý berildi we iňňän uly nowatlaryň döremegine sebäp boldy. Benzin gytçylygy Türkmenistanda jemgyýetçilik transportynyň işine we taksileriň el ýeterliligine ýaramaz täsir ýetirdi. Ýanygyç gytçylygynyň fonunda iýmit önümleri gymmatlady.